Mın maksadı näme? Ölüm agdatjak ya kıyamet agdatjak ya ay baba şun agdanda men hawan tutulya. Çehoşko yekrudi daru furuş şafa bayedet daru yetal nuş. Naqat awadan ayt ya Hazret Sa'di aleyhirrahme Allah Taala cennetten jaý bersin bende. Çehoşko yekrudi daru furuş şafa bayedet daru yetal nuş. Bir gün bir kızışıp tükteray dipdir. Tarafta merilmiştik, derdi varmıştık. Bir de bir adı şerbet içmese qowwalmayan. Tükteraydır adı şerbet içmesen qowwalmayan deyipdir. Ay yok mu ya? Adı tükter ağa diýen bolmaly. İçmesen qowwalmayan. Madu şehd şirin şeker laiqat. Kasiraket taqmun ya lazimat. Bunu owadan aytışını görsene. Hey Müslüman, bir adama sarımsak ya burç ya adilat derman olacak bolsa, näme dip agzyna şeker berýän diýe. Megu şehd şirin şeker laiqat, kasiraket taqmuniya lazimat. Baba bana adilat gerek, derdi we ennamynda. Şu ady sarımsak burç iýmese, qowwalmaýa. Sen näme etýän? Ýok, şeker süýjidir, muni diýen. Gelişýärmi? Şeker süýji zata, emma on derdini qozgadyp, dargadyp barýar. Gerek ýerine ady şerbet içmeli bolar, ady derman nime bolar. Hamun tor ady ýokmaýan kep baýat we eşitmeli bolar. Taýinki derdimiz derman bolar ýaly. Eger ýok, men şerbet içmeýän, men bu adydat iýmeýän diýilse, derdi gowaljakmy? Hemin tor eýnişin misaly gurrundy da käde agyr düşdi de baýat boýnalmaz. Ay men eşitimde hawan podulýa. Men asan şular göründü de hawan podulýa. Kıyamatyň gurrunal manasy näme? Näme diýip öýrenip anlaýar. Hop, yani qarab inden melekden hiç narahat konandy kep eşitjekkämi? Eger başarsan eda aşan öýrenden şirip. Meselen öýrene bername goýjak. İnnide melek narahat konandy kep eşitjekkä. Başarsan bu boljak zat tarafyn. Eger Hudaýmy? Inde melek öýrene karar goýjak hiç tat biderek kep eşitjekkä, ya biderekler üstüne düşürjekkä? Ýok, muhal var. Bir wagtda Haccaç diýen bir zalim adam geçipdir, musulman dogallar. Beter zulüm kânet diýenmişdir. Zulmünden lezzet alýanmışdyk. Birini vurandan, öldürenden lezzet alýanmışdyk. Kän adam öldüripdir. Hazreti Hasan Basri radıyallahu anh ulqan evliyala maňa kän wagda nasihat etýänmişdikle ey Haccaç sen beýtme, zulmetme diýip. Bu kulak asmaýanmışdyk. Ýanky adamlardan müşdik da. Ýokmaýanmışdyk. Ahullan aýtýan gurruna. Oham bi Haccaç Sa'id ibn Jubayr diýen bir ulqan ewliya alim adamy çagyrýa öldürmeden sürýär. Lezzet alýar da zulmündan, qaharyndan, öldürmesinden. Sa'id aýdypdyr, Sa'id bir alim adam, Allah Taalaň dostlaryndan. Ey Sa'id diýipdir, Haccaç diýen zalim padşa, duran ýerin cehenneme derin diýipdir. Sa'id aýdypdyr, duran ýerim cehenneme sen onu sen Hudaý bolarsyň diýipdir. Başarmasyň goda. Ey Sa'id diýipdir Haccaç. Sen gowmy Hudaý Taalaň ýanyna men gowum diýipdir. Sa'id aýdypdyr, inşallah ikimiz de öler. Allah Taalaň huzuruna eltiler. Şonda belli bolar, bu mahal belli bolmaz diýipdir. Haccaç zalim jowrugnak alimdan kepini kulak asmany şoňa qazal kep aýtjak bolýan bolmaly. Sa'id de hum terdi bilen jogabyny berip için ýakýan. Ey Sa'id diýipdir. Haýy çüşde sen öldüreýin diýipdir. Ele ýaly tike deýinmi, tamagyň çalaýynmy, dara saýynmy, aty öldüreýinmi? Sa'id näme diýipdir? Ey Haccaç, onu maňa geňeşme, özüne geňeş diýipdir. Haýsy form meni öldürseň şu formda kıyamatda sana azap beriljek. Näme maňa geňeşýän diýipdir. Özüne geňeş diýipdir. Haýsy form meni öldürseň şu form sana kıyamatda azap beriljek diýipdir. Äkidin damagyny çalyň diýipdir Haccaç. Am ýanky Sa'id bülükdir. Öwrüň diýipdir. Näme öwrüň diýipdir? Allah Taalaga sen etýän jür'etiňe
ve Allah Taala'nın da sabırlığını gülkün tuttu dipdir. Damağın salın dipdir Haccac. Said aýdypdyr: "Ey Haccac, men seni şaýat tutunýan la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah kıyamatda iki bolup sataşjakdyr. Şonda maňa şaýat bolardyň, men iman kelimesini aýdanlarym" diýipdir. Damağın salın diýipdir Haccac. Aham damağı salınjak bolany dua edipdir Said: "Hudaýa menden soňra hiç bir adam şyladım öldürüp bilmesin" diýip damagda çalynypdyr rahimahullah. Haccac bir az wagt ýaşapdyr ondan soňra. On meşhur ýerim günnede diýişinde Said gelip egin maşyndan tutup ayağından tutup silkip çekýänmeli. "Ey Allah Taala'nın düşmany, men näme diýip öldürdüm" diýip. Hulata bir dert bilen dargat ölüye. Am Haccacı diýişde görýäli näçe wagt soňra gurrunçda adam. Haccac näme gün gördüň diýipdirler. Odal millete zulmedenine lezzet alýan adam. Ulamalyň kepin kulak atmayan adam. Hasan Basri ýa-ni ulaqan ýewliýaly wagt aýdarlaryna bir atla maňa ýokmya diýen adam. Şu öz hüwet etýän adam etjek bolup beren adam. Näme gördüň diýipdirler dünýeden geç. Ölünden soňra, dargandan soňra. Haccac aýdypdyr: "Her kime nä form zulmeden bolsam, şo form maňa da edilli. Her kimi öldüren bolsam, şoň tarapyndan meni bir öldürüp diýredilýär" diýipdir. Emma Said'in tarapyndan meni 70 şerek öldürüp diýredildi diýipdir. Said bir alim adamdy, uly millete gerek adamdy, uly milletin soragyna jogap berip beren adamdy. Allah Taala hökmetdi, Said'in tarafından 70 şerek öldürüp diýerdim diýip aýtdy diýipdir. Şuňa gördüm diýipdir Haccac. Megu şehde şirin şeker laiqat kesirat istiqmuni ya lazim. Bir adama sarımsak acizat derman bolupdyka, oň agyna şeker bermedik. Hyýanat etme. Şeker süýjü zat. Şirini süýjü zat, süýçük süýjü zat. Men süýjü zat berýän akym maňa. Al dehanete şirin kon. Agyň süýjü diýip, "Ýok, bu mahal agyna baty derdini gowgatýa, dargadyp barýa." Lap gaty elýän kepin aýt, kıyamat badyr diýip. Hesap badyr, kitap badyr. Ýadymyzdan çykarmaýdyň diýip, imanyň zatlaryny gurrun etmeli bolarsan musulman dogal.